Salam, hormatly vatandaşlar. Diktatorlar her wagt opozisiýanyň garşysyna we öz halkynyň garşysyna ýürütilýän jargon ulanýarlar. Olar öz haky üçin göreşýän adamlara terroristler, ekstremistler diýerler. Ve öz halkynyň garşysyna ýürütilýän bir minut. Olar öz haky üçin göreşýän adamlara terroristler, ekstremistler diýerler. Hormatly vatandaşlar, başlaýarsynız. Ýani onu öz haky üçin göreşýän adamlara terroristler, ekstremistler diýerler. Siz Türkmenistan, Siriýa, Irak ýa-da Libiýa öwrüjek bolýarsyňyz diýerler. Şeýle halky gorkutup, aňyny başga tarafa sowdurýarlar. Jan Bedel Bakasy Afrika diktatorynyň iň parlak we ulun vekili. Şul adam şu diktatorluk ýolunyň iň esasy ýani sistematyny döredip ekstremistler we terroristler diýip atlandyryp ýani ýürütilýän sistema açdy. Orta Afrikanyň imperatory Jan Bedel Bakasyň oýlap tapanlady näme? Öz halkyna garşy göreşeninde iň möhüm zat garşydaşyň adyny dogry bellemek üçin şonu ýani dogry belläň soň onun bilen isän zadyny edip bolýar. Bu ýerde esasy zat garşydaşyň kanunyň esasyna iýmäne mümkinçilik berýän kanunlary çykarmak. Hakykatdan hem ýerde dokumentlerilen maglumatlara göre imperator Jan Bedel Bokassa öz siyasi garşydaşlaryny iýdi. Onu adamyň etinden naharlar taýýar edýärler. Onu adamyň etinden naharlar taýýar edýärler. Adam iýmek öz tohumynyň däp desturlary bolan soň bu zatlary gizlemen, utanman aýdýardy. Şol adam islenlik garşydaşyna ine ekstremist terrorist diýip kanun çykaryp şolary ýani basýardy. Şolary basyp ine şol adam şol öňde gidýän aktivistlere garşy göreşýärdi. Ine ünsüren suratda Jan Bedel Bokassa öz aýaly bilen. Ine şu ýaly diktatorlar beýleki diktatora ýol görkezip ýani Afrikanyň iň üstünlik döwletlerine ýol görkezip ine şular öz hereketleri bilen diktator ýolunyň iň ilkinç ýagdaýlaryny görkezdiler. Ine häzirki wagtlarda Sowietik köne Sowietik döwletlerde ekstremizm, terrorizm diýip bir zatlar tapdylar ýöne dogrudan bizde ekstremizm, terrorizm ýok. Hani Türkmenistanda partlamalar barmy ekstremist terroristler bilen? Ýok. Özbekistanda barmy? Ýok. Gazakstanda barmy? Ýok. Rossiýada barmy? Ýok. Indi şular ýani şu döwletler öz aralarına ekstremizm, terrorizm diýip bir şertnama baglanşyp, bunyň esas maksady aktivistlere ýani Jan Bedel Bokassa ýaly aktivistlere garşy göreşmek we olary tutsak edip ýani türmäge salmak üçin şu şertnamary öz aralarına hyzmatdaşlyk üçin baglanşyp aktivistlere, opozisiýonera garşy hereket edýär. Ine şeýdip öz diktator rejimini saklaýar. Iň gowmysal ine Gazakstanda bolan ýani gozgolanda şu ýerde 2 günläp aktivistler çykyp, ýani halk çykyp Nazarbaýew aýranyň soň gorkup ýani hökümet öz agentlerini goýup şol hereketler başga tarafa gidip bular terrorist edip bular 20.000 san terroristler geldi ine şolar ýani betbaşçylyk edýär Gazakstanda diýip oňa garşy ýürütilýän harby urlugy zyndylar da adamlar atyp başladylar. Ine şunu ýürütilýän sistema diýilýär, şunu oýlap tapanan Jan Bedel Bokassa. Salam hormatly vatandaşlar, şu 1 fevral hepdäniň sýşembe güni hoş geldiňiz Türkmen halky DBT kanalyna. Menim bilen şu gepleşip barýar Timur Serkerde. Timur Serkerde, salam aleykum. Aleyküm salam. Salam aleykum ýelet vatandaşlarym. Şu gepleşimiz bizim gepleşiň temasy 11 fevraldaky halk maslahatyna gatnaşmak halk tarapdan jenaý diýişmi ýa-da ýok. Gelin şu meseleleri seyredip geçelim. Timur Serkerde, ine size bir soru var. Şu
bizim temamız boýunça egerde 11 fevralda Nowotdan daşary halk maslahaty geçýän bolsa we türkmen halky hekimliklere, vilayet hekimliklere, şäher hekimliginiň öňüne baryp, vilayet hekimine ya şäher hekimine öz tekliplerini, öz maslahatlaryny şu halk geçen halk maslahatynyň ýa-ni agzalaryna nägeliklerini soraglaryň beren ýagdaýynda ol jenaýat işmi ýa-da ol kanun esasyna ýürütilýän bolmaly hereketlermi? Siz nähili jogap berýärsiňiz şu soraga we näme şonu diýärsiňiz? Näme esaslan? Şunu jogap berebilseňiz? Sağ olun söz beren üçin men jogap bereyim size. Kanuny hak hukuny talap etmek Konstitusiýa Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça emme biziň öz watandaşlaryň nämesi hawa borjy. Şoň üçin bu diktator rejimi Gurbanguly Berdimuhammedow şol Saparmat Niýazow döwründen bäri şol biziň öz türkmenlerimizi mankurtlaşdyryp we şol näme kanunyň ýanyna barmasyn, hak hukugyny soramasyn, şeýdip öz emme strukturany gömdüler owa. Şu adamlar düşünjeli bolmasyn diýip owa. Özüňden görtdiňiz indi son wagtlarda biziň ýaş ýetginçeklerimiz, edermen aktivlerimiz bary öz saýtlaryny açyp, öz kanallarını açyp gepläp başladylar owa şol kanun boýunça gepläp başladylar owa şol biziň prezidentimiz we onuň näme haram rejimi biziň nämemizi kanuny birinciden ta ahirine degis bozup gelip durýar we şoň üçin egerde halk şol toplanışa baryp da öz ýagdaýlaryny aýdyp boljak satry aýtsa ýa talap etse öz kanuny hak hukuny sorasa oňa geljek zat ýok owa. Onda haramda şu wagtym ütke mümkin we korkunç dünýäge şu hopsuzlyk näme ministrligi öz ýanyna çagyryp we hopsuzlyk barda näme geçirmegen mümkin diýip ketýär. Täzinde ol häzir hartdan gorkup dur. Näme üçin vilayetler arasynda ýollar ýapyp durur hawa vilayet arasynda ýapyp durýar. Täzinde şol adamlaryň de şol öz arasynda birleşip bilmesinler, men karşyma çykyp bilmesinler, men etýän hereketlerime näme etmesinler hawa, tankit etmesinler hawa. Bilim bilim adam aşgabada däl öz arasynda gatnaşmasyn diýip hawa. Şoň üçin öýleçe şol boljak adamlaryň ýöňünden şol çäre görweti öz mehembe şagallar bilen özüniň şol nämeni öňünden çären görweti şol häzir. Öňem aýtyp geçdik şol näme şu barada häzir özüňiz bilýäňiz şol indi näme Gurbanguly Berdimuhammedow meň prezidentim däl, halkyň prezidenti däl, ogry jümre we narkoman owa şol her näme etdi. Sadiklerde, okul jaýlarynda we owa sowetlerinde hawa hemme ýerde biziň eşitçimiz boýunça ýönemin %100 diýip aýtyljaklar, ýöne şol etrap häkimliklerine we vilayet häkimliklerine şol mecburi ýagdaýda men bäň üstülen şolary mecbur edip şol näme geljek näme de saýlalarda öz oglunyň çykmagy üçin öňünden dokumentleşdirilen paçka ýaşyklary öňünden taýyrynyp goýulan diýip bize şeýle biziň çeşmelemizden habar geldi. Ol dünemiň çeşmelemden däl we ol Muradaga da geldi, beýleklerden geldi ýöne. Häli belli däl ýöne şol egerde şu ýerde halk çykyş etse şol halkyň edin näme saýlalaryna oda ýakyp diňe şu öz goýanlatlaryny etdirmeli täzinde şol häkimlikden soran wagtynda näme üçin beýtýändiginde täzinde şol bize baskı bar. Men bize baskı edip durýar şol men bäň kontrolunda hem adamyzda şonu etmeli diýip bize habar geldi o. Ne şoňa satır bopdu häzir Türkmenistanda. Bizim şu atlary açdyk o. Biz şoň zatdan üstüne açyp durýar boljak satda. Täzinde indi Türkmenistanyň içinde daşynda şol özüne kanun ýagdaýda şu öz halkymyza terörist diýmesinler diýip şo biz şurada kan töküşlük bolmasyn diýip Murat Gurbanow öz aramyzda we beýleki aktiw aramyzda şol näme maslahatlaşyp şol näme kan töküşlük bolmasyn bir şeýle ýöňki Kazakstandaky satır wakal bolmasyn diýip şu atdan öňüni almak üçin öz watandaşlarymyza we halkymyza öz kanalımızdan elbette düşündürüp duruz. İlgileri düşündürüp dur, şol halkımızı düşünür ýany bu. Ýöne şol öz halkymyz
Egerde öz hak hukukyny talap et başlasa onda haram dağ rejimi şondan gorkýar. Şol atomny bomba diýip aýtdy bolýar. Şonda egerde şeýle bolsa onda Türkmenistan bir günde de üýtkap biler o. Şoň üçin hemme halkdan haýyşym bar. Organ işgärlerden hemmesinem şol öz kanuny hak hukuklaryny soramak we okap bilim ilim säjinde häzir mesele bir owada geçberen bir näme bartyr ýanyna bir kapitan ýana baran wagtynda sen konstitusiýa türkmeden bilýärmi diýen wagtynda ýok bilemok. Kanuny bilen okap. Kanun polisiýasyny bilen okap. Şoň üçin bizi şu öňden bäri şoman kurtlaşdyrdylar. Şoň üçin indi egerde biz şeýdip bir arasy hereket etsek we öz kanuny hak hukukyny sorasak hareket etsek içinde bolup duran zatlary biz ilgili näme pravozащитный organizasyonlary we belki aktivlere iýerip dursaňyz hawa. Mesela şu türmede näçe şol näme organ işlerinde işleyen belki bayramy bardy hawa. Öňe köp adamlar şörde organ işlerinde ministerler köp şörde odan depende öldürildi. Ýürüti öldürildi hawa. Şörde nämede köp adamlar şöyle ejir çekdi şu hepatit C keselen şöyle yokaştyryp durur hawa adamlary kanyerde ýa adamlary Türkmen halkymyzy öldürip durur hawa. Ýene ol biziň halkymyzda ol belki ine şu ýallaklar bar olam özlem şol ılgap ýöre ýene olam özlerin dudaga düşdi dakda durmagyny bilen oklar hawa özlerin. Şoň üçin şol näme dip şol rejim işläp durýar. Hiç kim aýdanok hawa. Näme diskursiýa ýok, demokratiýa ýok. Konstitusiýa Türkmenistan işlenok, kanunlar işlenok hawa. Hiç sat işlemeyen doğru var. Şol indi bütün dünya şol sentral banklarda, sentral banklarım şol Türkmenistan'da atçot bolmansoň, şu öz atçotunu bermensoň, öz haramda öz şu bizim Türkmenistan'ın kullanmadığı özü ip duransoň we öz ýagdaky şagallar bilen şol atlar barda açıklama etmenden soň Всемирный организация bank we näme sentral bank atkaz etdi näme Türkmenistan'a bermek näme barda. May bermek barada. Bunam bu ikili çıkışıp aytdılar mı? Şoň üçin Türkmenistan'ı şol häzirki biziň rejim şol ýönep dursa, biz diňe utopiýa gitýär, diňe biziň görçemiň gara bolýar. Ýöne egerde häzir şol egerde haramda aklyny aýlanyp hawa hemme zatlary boýnuna alyp öz oglundan ýanyny çağırıp hawa men şeýtdim hawa. Näçe şeýdi halk egerde şeýdip hemme nämen çağırsa mesele men şu özüm çepik etýär. Bu meň öz pikirim. Eger şol daşyryta aktivler getirip, bilim ilim adamny getirip, pravozащитный organizator getirip hawa. Şöyle demokratik boýunça şu nämelere şu näme saýlawlary geçirse, demokratik boýunça hawa şu özüň soň onda halk özü biler şol. Nädip şunu oýunda diýip ýörmelmi ýa şonda özü şol boýna alan üçin ýa şo deňmelde şu Türkmenistanda galýarsyn, pensiýa çykdyn o ýöne. Şol öz etini üçin şunu günahtyny geçip bolarmy hadip pikretýändiň özüm mara. Eger şu akylly adam bolsa şetmeli. Hemme zatlary näçe öz ýegenler, näçe näme nämede aňarda pullar bar wa, näçe tam restoranlary aňarda Dubaýda bar, nämede belki nämede Türkiýede bar o şu oglan, Angliýada bar o. Şu Türkmenistan çykaran zatlaryny ýerine getirip berse onda günahtyny geçse bolarmy hadip pikretýän o. Şoň üçin kelesi işten o täze şetmeli, täzinde başga onda alat ýok o. Görtürseňiz, ýygy watandaşlarym, indi hemme tarapdaýyn ona näme gelip durýar, näme. Hemme pravozащитный organizasyonlardan gelip durýar, belki hemme Ýewropadan, Amerikadan hemme tarapdaýyn odundy näme sykyşdyryp başladylar o. Indi ol näme üçin bilmän. Bir şu Putin ýanyna gelýär, bir şu näme ýanyna barýar. Erdoğan ýanyna barýar hawa özüni gorajak bolup. Häzirki etýän işleri Türkmen başynyň häzirki etýän işleri bary özüniň dersini goramak üçin hawa. Özüniň başgasyny goramak üçin. Şu açypda öz ol gatty gowur Türkmenistan hawa. Näçe ýa-da hawa Türkmenistan, näçe ýa-da keyp etdi. Aýdym narkotikler çekdi hawa. Ödämisa Korolewski narkotikler hawa. Gummat bahaly ýereýinler wyşy kaçtı hawa. Şoň üçin ýeris watandaşlarym şol şu sorak şu edil nokada geldi. Şol egerde häzir şol 5 vilayatdan birden çykyp 5 vilayatdan harwalar we belki organ işleri belki ilim bilim adamlar hemmesi daýhanlamyz bary halk bolup her şu nämede vilayatdan çykyp
kanuny hak hukukyny talap edip de şol näme de Aşgabatda bu ýylynjy çysloda boljak şu saylalarda öz kanuny hak hukukyny talap edip şerden özleriniň oşmaklaryny we egerde ýollar yapyldy, şol biz öz aramyzda öz yallak adamlamy toplap men özüm etjek diýip bir şey diýmedi ana şol öz şol kanuny ütketmediği üçin we belki öz oğluny goýmadyğı üçin şonu indi hemme tarapdan online derejinde şol etmese bolmam kadyan. Etmese onda yine öz ayağının aşağına palta çaktı golü var. Şoň üçin bu ýanatary interneti güýçlendirip we online rejimde actually halk online rejimde şunu näme odola gatnaşy eger ýollar ýapsa wa. Bolmasa şol nämeden oblaslarda şu näme ýaşyklary görüp şu Uygur bulamasında международный организация çağırıp ve belki Avrupaların komissiyaları edip şu komissiya boyunca şol hareketler edilse onda doğru deyip aytdyrjak. Bolmasa indi tarihte 3-nji diktator boljak kultur tarihimizde. Diktator boljak kultur olar şunu. Indi bizim niyetimiz näme? Men hemme şu aktivlemede ve bizim doğru bizim gramatly adamlarymyza jurnalistlerimiz var. Gramatly öderçi, gramatly hawa şolaryň hemmesini eşitmeni isleyen ve pravazashitni organizasyonu eşitmeni isleyen sebäbinde hemme eşitmede şol şugünkü boljak nämede şol nämelerde saylalarda hemmesinin aktiv bolmasyny men isleyen o aktiv bolmasyny o. Şoň üçin indi şol egerde häzir şol näme bolsa tarihimizde häzir ütkeşlik boljak bolupdy häzir tarihimizde. Mesela häzir şol näme tarih boýunça biz häzir şol TVT grupa bilen bir işläp otyrys. Biz Türkmen diasporasy bir regionyň Türkmen diasporasy o bäri türkmenler bilen goldap durys. Murat Gurbanow sebäbinde arasy hereketler bar, sebäbinde gepinde sözünde dozu bar. Soňmasa hiçlik beleki oýunlar oýnamaýdy. Doğru egirdat hawa şol. Doğrusul bolanyň üçin we etýän hereket arasy bolýan biz şunu goldap dursa. Biz goldarsa bile hereket edersen bile Türkmenistana bararsam nesip bolsa. Hudaý berse o. Ýöne biz hiç kim garşyna çykamyz yok. Biz hiç kim garşyna çykmak bäl diýip öz aramyzda görünetdik. Egerde bizim bilen debat etjek bolsa, diskussiýa etjek bolan adam bolsa, onda bizim kanalymyza gelin, DVT kanalyna. Men elim degen yok. Şoň üçin DVT kanalyny, mesela şol öz kanalyny näme Murat Gurbanow özü ýöretip durýar. Hudaýa şükür hawa özü ýekden aşama degi işläp dur, öz pullaryny harjap, hem ýerlerde gelip Ýewropalarda daşaryp hem ýere aýlanyp bolýar şol halk üçin hereket edip durýar. Onu berekella we Allah ýary bolsun var. Indi şo bizim tarihimizde her boljak kulturyň ady hemmenin gatylmaly sebäbinde bizim tarihimizde birinji gezek şol näme egerde halkyň aňyna keletini işletse, egerde halkymyz şu düşünse, şu halkymyz kanun öz hak hukukyny kanuny hak hukukyny sorap şu 17-nji nämede 17-nji şysloda eger şu talap etser hem oblaslar hemmesi. Ana bizde tarihimiz ütkeşik bolmagy mümkin bir gün içinde. Ýöne karanda ütketmegen mümkin o nämeni. Bugün halk maslahat däl, bugün howpsuzlyk maslahat diýip aýtmak mümkin. Ýene şol nämeni özüň ýallagyny şol näme diýip olam diýip atkar etdi olam. Şol ýanda bolasy gelenok ýandaky ministrlerin bolasy gelenok. Olaryň açmak niýetilen. Şu herne qutraýdy şol. Herne köplek adam çykaýadyr. Herne halkymyz çykaýadyr. Olar hemmeden to näme durýar. Şoň üçin ne tarihimiz ütkeşik boljak bolupdyr. Indi bir haramdagy rejimi ikinciden bizim aktivlerimiz elermen ve vatansever adamlarımız köpüljek ova. Egerde şol iki sanak bir variantımız var häzir taryhyny ütketmeli. Ondan diňe bizim halkymyz we bizim daşarda içeride dünýä türkmenleri we içinde daşyndaky adamlar ova, ilim bilim adamlarymyz ova, pravazashitni organizasiýalar ova. Hemmämiz birleşip şurada halkymyz destekläp ova, hemmämiz öz kanallarymyzdan kanun boyunça we hak hukukyny talap etmesini isläp ova. Öz adamlary aň düşünjesini ösdürip we şol bizim etken hereketlerimize we boljak zatlara goşulsaňyz diýip pikir etýär. Şonda bilelikde etsek şu zatlary bizim problemimiz bolmasa ýa-da halk bolmasa egerde bizi häzir şol garalap dursa biz etken herkes näde dogry ýa etjek bilen halka düşünýär zatlary näde dogry diýjek bolsa onda ol men düşünjem boýunça o bolmaýar o zat. Ýöne onda da
diskussiya bolmaly, nämeden bolmaly, nämede o demokratik döwletlerde şu näme tankydan bolmaly hawa, ol atır bulum durur hawa, ýene hemme birleşsek şu bir şol nämeni taryhymy ütketip bilsek, ana şonda biziň geleceğimiz ýakty, geleceğimiz ösen Türkmenistan, eger Singapur ýanak bolup, edo Singapur ýanak bir arasda bir näme güllep ösen Türkmenistany diňe şu Aşgabatdan da Aşgabatda seismik apasny zona täzinde men harwolukda gulak eden wagtynda şu ataram şol näme şu ýerde näme aktarış iş geçirlen wagtynda şu ýerde gaty ýokarda suw näme derejesi şoň üçin Sağma seismik apasında ona hava. Şöyle nirin tabilne şöyle aşgabat urmak. Eger de şol nesip bolsa şo gelecekde biz öz paytaxtymyzy gurjak bolsak öz şu 5 vilayatyň ortasyny çölüň içinde biz öğretmeli şonda seismik apasında onun da şu 5 vilayatdan her vilayatdan öz adamlar bu parlament näme bolup bolýar. Şöyle demokrat döwlet kursak hava. Güllep bütün Türkmenistany ösdürdük hem tarapdan hava. Türkmenistanyň ösmesine diňe ulak ulup uzun bilim adamda ya yukarıda prezidentin yanındaki nämelerde şu Türkmenistan'ın ösmüne ya çopanlardan işlemizden hemmesi koşulup hemmemizin halkı hemmen koşulup şoňa birlikte şoňa näme yardım birlikte herekete geçmeli. Ne şeysek bizim öňümizde gelecek, öňümizde görecek adam hemmesi öňümüzde görecek adam gaty bir var. Bizim geleceğimizde biz şoňa ýetip bilsek, bizim aktyk çokluğumuz bize aýdarlar hawa, näme diýerler? Hova hatta ine doğanlarım, kardeşlerim, ine siz geldiňiz, ine siz şeydip öýet puluňyza hiç ne pul alman arasy hereket edip, hiç kime goşulman hova, hiç ne pul öýediňiz şo öýet puluňyzy harjap, şey edip bir arada biri hova, biri arada hova, biri arada doğan bolup, Fransa bolman, Amerika bolman hova, belki Avstriýa belki döwletler bolman, hemme birleşip şey hereket etdiňiz şol men begendir ya, şo biziň hakyky taryhymyz diýip aýtsa. Ova, bizim gelecek edermen adamlarımız, şol aktörlerin bari bizim edermen adamlarımız ova. Şol adamlar hemmesi koşun deydi, şol bizim aktörlerin bari tarihte kalmalı, gelecekte şu tarihte altın sözleri yazma tiyadinde bizim geleceğimiz değil arasında ve edermen adamlarla gelecekte ova. Bizim Türkmenistan'da şu bir 30 yıl içinde bizim aktörlerimizi, bizim ilim bilim adamlarımızı yok ettiler. Bizim ilim bilim adamları Türkmenistan'da yok ettiler, baskılar ova. Tamam bizim eteklemedi. Bizim geplep bilecek adamlamadı, bizim edermen harwalamadı, bizim edermen organ işlerde iş yapıyoruz hava, polisiyamede hem mesela şol yürüyte şol rejim şol bastı tiyadinde şol anarda rejimin arkasında duran siyari kardinal diye ayttılar men şol zadan haramdan olur şol öz aydan yettirip Türkmenistan'ın başa ve ikinci näme diktatörü öyle aydın yettirip şu Türkmenistan'da adam bulmalı değil, bay adam olmalı, Türkmenistan bayamalı değil, Türkmenistan şu Türkmen diye zaten şol yekiden aşama diye icikten tapmadan için ulamalı, su için ulamalı, onu öğrendirme için, cahiltme için ulamalı hava. Ondan sonra ondan hem bilýäňiz, eri vatandaşlarym bilip hem bilýäňiz. Sizin kanunuzda korkuyu sizin etinize geçip tümküne geçinen bilýäňiz eri vatandaşlarym. Sädinde men şu ýerde o öňüp öpdüm. Şol owada men yaşlığım geçti hova. Men şu ýerde Türkmenistan'da 16 ýyl ýaşadym. Men şu ýerde Türkmenistan'da 16 ýyl ýaşadym Türkmenistan'da. Ondan sonra ýokary okular jaýa geçip gitdim. Şeýle şol näçe ýyl bolup geçirdim şol Türkmenistan bizi owa gelen wagtynda bizim ne ovamız ütke, bizim ne bilim ilmimiz ütke, ya bir ütüç bolanlar var. Ya bir ütüç bir näme hem bir atat çöküp bar ya, hem bir atar atlan, hem bir atar zyňylan hava. Bizde ösüş şok hava. Şoň üçin ýygy vatandaşlarym şu atarym bolmadygy üçin şuň 17-nji tisloda şu datym ütkemek üçin hemme tarapdaýyn eger hak hukuky kanuny hak hukuky talap et başlasaňyz öz araňyzda gepleşip ya ol indi İngilizce kullanan harwa adamlar ve belki ornuşlar olarda bildiğini var. Sizem şol nämelere gayrat etinde şu näme meseleni haýyş etýän şol ýürüte oğryn näme şol saýlawlary geçirmäň. Şol paketde getirilen zatlaryňda ýırtyp taşlan sebäbinde ol paketde getirilen zatlar hemden o kanuny Türkmenistan kanuny %100 bolup da öýde şol haram rejimiň nämesine sizin özüňizden goşuşypdyňyz hawa. Şoň üçin belki o şeyle näme etraplarda ve vilayetler hemmesinde sakinlerine yüz vermek isteyen şol nämeni gelen näme karap kalamazda taýyarlap goýulan saýlawlary geçirecek saýlawlara taýyarlap goýulan we şo
şol ulanjak bilen kagazlar hemmesini godyya 45 ölgüde edermin edip alıp barmagy isýär. Şeýle bäş vilayetde kim bar? Biz bir tanýas atlaňyzy, familiýaňyzy howsy tanýas bar, etraplardaky häkime biz selam tanýas bar. Şonda sizin egerde şu sizem şeýle goşun halka goşun gedipde bolanda atlary şol mehembe bilen bar. Şu öz arandy gitmiş şol. Haramdagy rejimi bize şöyle basket doğru şol. Haramdagy rejim bize men däňe üstülen şol bize basket şol bize nämet kanun Türkiýede kanuny bozdurupdyr gowy. Biz cinayetçi boljakda biz cinayetçi däl, biz halky watan seven adam diýip özüňizi şurda onda siň atlaňy Türkmenistan taryhynda adanaýyn gyzyl hatlar ýazlar täzinde sizem şu zatlar bagly gowy we belki näme pasollar we konsular ordan bir resmiyle onun için hemmesi evet adamlar däl. Ýöne şol wizýatda almak we korrupsiýa zatlar olan şol rejim bir nämesi howa täzinde şol näme öýleri aýlansa olar burada ýaşamaly howa şol öýredilen täzinde sizin geljeňizde haramda rejimi hiç açadan näme etmeýär. Ol goldan ýa-da destek bermeýär täzinde siz ogry bolmaly, siz jumry bolmaly. Şol sizi hemmäge haçat bagynda şol haramda rejiminde, haramda gününde, haramda rejiminde, haramda ýylynda we asyrlarynda ýene de hiç sat ütgemedem. Şoň üçin men diýjek bolarym hemmäge sizi geljeňiz üçin onanaýyn siz akıllı adamlar içinde köp hava bileşin hava pul için kelläni gyzdyrman hava hemmäge sizden yine haýyş etken şol näme goşulşyp we biz bilelikde şu öz halkyny ösdürip we şolary desteklap şolaryň öňünde bolup şol 17-nji nämede çysloda şolary öýleriniň hak kanuny haklarını alyp etmeler biz şolara ýardam bereliň şolara olda bereliň. Sağ olun. Sağ olun Timur. Hormatly vatandaşlar. Men häzir bir video goýaýyn. Ýani bizim İbrahim agamyzyň size ýüzlenişi. Oňa çelli şu video görüp durýanlar sizden bir haýyş bar. Sizem öz pikiriňizi ýazyň. 11 fevralda Türkmen halky Nowotdan daşary Türkmenistana geçiriljek halk maslahatyna hekimliklerin öňüne gelip öz tekliplerini, maslahatlaryny, soraglaryny, nägeliklerini bildirip bilermi ýa-da şonu bildiren ýagdaýynda bu ulu jenaýet işmi diýen soraga sizem jogap berin. Mundan başga soragyňyz bolsa häzir biz şu canly ýaýymda sizin soragyňyza gysga jogap berip gideriz. Şu wedek bizim ýaýymyz esasy sizin bilen diskussiýa bolar. Ýani biz özümizçe gürlemezse sizin soragyňyza jogap beririz. Size soralar, sizem jogap beririz. Yani şu iki tarapdan diskussiýa bolar. Birinji size soragyňyz 11 fevraldaky Türkmenistanyň prezidentiniň Nowotdan daşary geçiriljek halk maslahatyna Türkmen halky goşulyp bilermi? Ya goşulyp bilmermi? Ya goşulan ýagdaýynda şu jenaýet işmi? Ne şu soraga jogap berin, kyn görmän ýazym. Men ekrana çykarym. Gelinde biz İbrahim aganyň halkyna ýüzlenişi, öz ýagdaýyny düşündürüş videosy çekdi. Döwlet. Çıkarla. Nämetler var. Halkı bayağı kimden nämetler var. Yaman. Nämetler mi var? İnsan koydu demeyin men nämetler. Allah. Aeroportuna kovdular. Allah çöle tıktılar. Yemin. Hormatly vatandaşlar, düýnlerle öňsün akşam men ýoladym. Şonu
İbrahim Agany we birinci polisler gelip ýanky aeroportun gitmeyeni talep ettiler. Onun esasy sebäbi Türkmenistanyň konsulu we ilçihanasy şu polislere basyş edip, şol adamlar hökman suratda şöýden kowmaly diýip, şolara basyş edip, şolary tutmaly diýip ýanky basyş etdiler. Polisler hem olary düşündiler, dokumentlaryny barlap gördiler, dokumentler düzük. Biz sizi saklap bilemzok, siz hökmany ilçihanaň öňüne, konsulun öňüne gidip, şo ýerde öz kanunlaryny beja edin diýip, ýanky şolary daşyna çykardy. Ine şondan soň häzir İbrahim Ağa we Birinç Ağa dinç alýarlar. Şu niýeti olar hökman suratda öz gitjek aksiyalaryny görkezlerler, öz etjek zatlaryny aýdarlar. Häzirlikçe olary biz azar bermeliýär, dinçilikler öýlerini versinler. Täze bir näçe günden bäri ýanky 14 gün şu aeroportda bollar ýadadylar. Şoň üçin hereketler duranok, biz ýollary özüne çykyp açmasak hiç kim açmıyor. Inni elbette menem öz görevimde şu soraga jogap bereýin. Hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň kanuny, konstitusiýasy, esas kanuny bolan konstitusiýa bize ýürüýüş etmek, bize ýygnanyşmak, bize öz pikirimizi aýtmak, bize açyk, adalatly, arassa azat ýagdaýda hereketleri edip öz pikirlerimizi aýtmak ruhsat berýär. Onuň daşyndan hem şo ýerdäki esasy maddalaryň sebäbi bilen şo sebäpli Türkmenistanyň käpili, Türkmenistanyň prezidenti bizi gowramaly bolýar. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýanyň käpili bolman diňe öz garyndaşlarynyň käpili bolup türkmen halkyny genosid edip Türkmenistanyň daşyna da şolary edip pasportlaryny bermän, öýlerine tanman, yaramasa habaryndan tutman, hanyny etmän, ülser ýa-ni ittiýar jaýlanyp şolary üns bermän, içine tanman gynak gelip otyr. Diňe Türkmenistanyň içini türme öwürmedi. Türkmenistanyň içiniň halkyny barada gurrun edip beren oksa etraplaryň aradynda ýollarym ýapyk. Çägiden adamlar geçecek bolsa vertolyoty tutup şolary ýa-ni teröristler ýa tutup şolary çägip bolýarlar. O nirde bar orýalar? Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan halky Türkmenistanyň prezidentiniň hakyky düşmany bolup galdy. O nähil prezident bolýar? O nähil milli lider bolýar? O nähil halk maslahatyny ýetirjek bolýar? Özüne wepaly bolan 55 adam saýlap, özüne bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyň 70-nji konstitusiýasynyň 70-nji maddasyny bozup, özüni içine salyp, özüni saýlap, bir kanun ýagdaýda halk maslahatynyň giňişiniň wekili bolupdy. Bizde iň Türkmenistanyň kanun bolýan adam Türkmenistanyň prezidenti. Türkmenistanyň iň jenaýetler köp edip gelýän adam Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, milli lider däl Berdimuhammedow. Ünsörüm. Türkmenistanyň iň gaty bir adam öldürdi. 2 adam öldürdi. Türkmenistanyň prezidenti diňe awgust aýyna 1000 adam koronavirusdan öldürdi. Her gün. 45 günün içinde 45 bin adam öldürdi. Men näçe öldürdi diýen. Adamlar ölüp durka hiç rad etmedi. O siz vraç bolsaňyz, bir hem ölüp ýanyňyza barýan bolsa, siz hem şoňa hiç rad etmeýän bolsaňyz, onu siz ýa-ni günäkar şoň ölümine. Men her wagt aýdýanlar, haçanla vraç bolsa, egerde jenaýetçi bolsa 1, 2, 5, 10 adam ölüp bilýär. Ýöne haçanla siýasatçy jenaýetçi bolsa Berdimuhammedow ýaly. Ol halky gyryp bilýär. Müňlerçe, 100 müňlerçe adam ölüp bilýär. Ine koronavirusdan takminan gelýän maglumatlar boýunça içiniň doktorlar hasap eden maglumatlar boýunça 145 bin adam öldü. Bizde Türkmenistanyň koronavirus ýok. Diňe şu zat eýýän jenaýet. Ine şu ýaly konstitusiýany bozup gelýän Türkmenistanyň iň uly bolan jenaýetçi konstitusiýanyň käpili Berdimuhammedow. Şonuň bilen bizim durmuşymyz ýok. Şonuň bilen bizim durmuşymyz diň garynky. Hormatly watandaşlar, meniň pikirimçe
Türkmen halky doly we durnukly hakwa 11 fevralda häkimliklerin öňüne baryp, vilayet we şäher hekiminiň öňüne baryp öz tekliplerini halk maslahatyna, ýani maslahatlaryny, öz soraglaryny, öz nägeliklerini bildirmäne hakwa. Diňe 11 fevralda bütün 365 günün içinde. Sebäbi bu zatlar konstitusiyada berkidilen doly we beton ýaly berkidilen. Ine bolsa men ýa-ni Timur Serkerde soraw berýän. Timur Serkerde. Ine bizim halkymyz şoýra baranlar ýa-ni hekimliklerin öňüne. Şol polis işgärleri sen näme geldiň bärik diýip bilerlermi ýa-da ýa-ni diýip bilmezler. Sen näme pikir edýän? Bizim soňky bilişlerimize görä şol bizim çeşmelerimize görä şol indi halklar öz arasında Türkmenistan'da oğalarda hem ýerde şu öz arasında şu kanun arada we şu ödeme kanun arada gepleş başlatdyr öz arasında ve şu bizim çıkışlarymyzy görýänlerim öz arasında şol öz arada paylaş başlatdyr öz arasında. Diňe Türkmenistan içinde del taşyr ýoturup şu paylaş başlatdyr soň atı köp ödeme telefona gelipdi. Men bilişim boýunça şu egerde bizim şu benim ýaňam aýtyp geçdim ýerde şol öz kanuny hak hukuklaryny sorap şu hemme şu raýonlarda owalarda we ödeme owalarda raýonlarda we vilayatlerde öz kanuny hak hukukyny sorap şu öz halkyma çykan wagtynda hiç kimim elde edip bilmez. Ýani ýene bir gezek aýtyp geçjek bolan şol egerde häzirki wagtda haramda bolty gatyryp ol bolty ezdi bolty endi bolt işlemen kaldı bolt. Katran boltlar hava. Indi wagt geldi hava. Indi şoň üçin pikirimçe hiç kim hissat diýmez. Hiç kim hissat diýmez. Ýöne birlikde çykmaly hava. Ýene iki adam däl. Adam 5-7 adam olup barmaly hava. Köpelmeli hava. Diňe köpelmeli we şol ýene aýtyp geçýär şol bileki organ işgärlerini şoňa olda berip şu adam bolmak üçin oranın öz arasında informasiya hemme oğalardan başlap uçaskovoy oğalardaki uçaskovoylar ve rayonlardaki uçaskovoylar öz territoriýasyny atış etýän polisimiz atlamış şu Türkmenistanyň halklaryna ýetirip biziň etýän hereketlerimizi ýetirip we şol 17-nji çysloda boljak tatlar barda maglumat eşitmän bolsa şol maglumat berip şolar öz arasında bir-birini satdyrman şu içindäki satçak adamlaram öňünden şolary tapyp saýdyp şolary bize pasym sposobum bolar. Näme dip arasy hereket edip şol çykarsa we şol goldasa çykyp atında bu haramda rejim gaçyp gider. Sağ olun. Sağ olun. Hurmatly vatandaşlar, sen näme pikir edýän? Egerde Türkmen halky 11 fevralda Nowatdan daşar geçirilýän halk maslahatyna öz tekliplerini bermek üçin vilayet we şäher hekiminiň öňüne baran ýagdaýynda, polis haklan ýagdaýynda, polis näme geldiň diýse, şular men Türkmenistanyň halk maslahatyna halk bolup teklip etmäne geldim diýse, şonu saklarlarmy, alyp giderlermi ýa çapyn ederlermi ýa-da näme ederler? Şunu gyýyt habar ýatsaňyz kommentariýaňyzda birim şonu ýa-ni afişa goýar. Elbette bizim halkymyz bak biler. Elbette polis we MHM ılgap barıp bular hukuk bozyan gurumlar barıp talep ederler. Näme geldiň gadagan bärde konsert geçýär, bäri gelmek bolanok, ýürütilişdiren yer. Sizin gelmäne hakyňyz ýok. Egerde bizim häkimligiň öňüne gelmäne hakyňyz ýok bolsa, onu häkimlik bilen içindäki işleyen adamın ve polisin şöyle barmağına hakkı yok. Oraya bolmalı. Bizim Türkmenistan'ın üstünlük yerine barmağına hakkımız var. Sebebi Türkmenistan'ın prezidenti karantin edip o dil görkezmesi bilen yine de bir kanun ýagdaýda bar yerleri yaptı. Eger de karantin bolýan bolsa, onu karantinde oturan adamların hersine 18 ýaşdan başlap adam başına 4 manat bermeli. Türkmenistan prezidenti. Muna beren o, karantinam diýen o, ýöne karantin edýär. Ine men şoň üçin şur mafia hökümet ýok.
Bular ağzyna geleni aýýa-da edýär. Kanun bar ýok serden o, konstitusiýa bar ýok serden o. Bular diňe Türkmenistanyň Siriýa hawasy elçek bolup hemme hereketler edýärler. Döwlet baýkanyň aýdyşy dogry. Aktivist ýöne oňa ýanyna bir ýalan zat we aktivistler däl. Berdimuhammedow Siriýa we Iraga we Libiýa iltip dur döwleti. Döwlet baýkanam şoňa kömek edip aktivistlere basşýar. Ine şul hakykatdan hem şu zatlar, ine şu adamlar Siriýa bilen Türkmenistanyň içinde grajdan uruşy turýaly tupiýa ýanky hiç hili çögüt bolmayan bir tupi weltýär. Ondan halk galmaly bo. Alajy bolmaly. Ýaşajak bolsa galmaly, öňe çykmaly bo. Men şoň üçin aýdýan, siýasatçylar hökman gerek. Siýasatçylar şu adamlary uruş ýoluna ýa-da grajdan uruş ýoluna dälle parahat, adat, ýa-ni adalat ýoluna alyp giderler we parahatly, gepleşikli, ýa-ni kanun esatyna hemme soraglary çözmäne kömek ederler diýip aýdýan. Hormatly watandaşlar, Timur, size de bir soru, ine watandaşlarymyz pikir edýänçe, ine egerde 11 fevralda bizim watandaşlarymyz barsa vilayet we şäher hekimlikleriniň öňüne öz tekliplerini beren ýagdaýynda polisler emheme çykma şular päsger bermän, ýani şular mümkinçiligi bolan ýagdaýynda şular öz tekliplerini vilayet hekimine, şäher hekimine beren ýagdaýynda bize vilayet etrap ýollaryny açyp berin. Bizim doğun arnaşlarımız daşından getirin. Bizim doğun arnaşlarımızın daşındaki pasportları düzedin ve Türkmenistan'ın içinden çıkıp girer yani Türkmenistan grajdanlarına yollar açın diyen ýagdaýynda şu soralar Türkmenistan'ın halk maslahatına yani geçirilecek 11 fevraldaki nowatdan daşar halk maslahatına serdiler mi ya ünsün verilmez? Ne fikir edýär? Bärde diňe şol näme bagly? Bärde bir variant bar, şu ada bolmasy üçin diňe biziň halkymyň aktivligine bagly bolýar. Biziň şol halkymyzyň aktivligine bagly bolar. Bolmasa egerde biziň halkymyz ýene de şol näme dip oy bize näme der biz bir barsa çykdyk ýene öz-özüni gorkudyp ýa-da öz-özlerini şu näme dip bize bir zat ýerler şol organizowany bolmasa ýa özlerde şol herkese geçmese onda ol özüne yine şu öyle adamlar toplar. Yönelim de şol näme etdim şu haramlarda näme etdim şol ikwaryan da şol näme indi halk durmaz diýip pikir etýär. Bir gün geçse indi şol biziň näme etýän hereketlerine gidip durýar ýene. Şu gün bolmasa beleksin halkyň galar täzinde ýa ýene bir aýdan galar ýa ol berilýär Allah bilýär ýene şu biziň halkynyň ýetişine we biziň halkynyň düşünüşüne bağlı ve şol aktivlerine bağlı olar şol boljak zatlar olar. Ýene halkyma da bağlı. Daşyndan içinden hemmesi biz aktiv bolup da şol näme hereketler etdirdik. Ol watandaşlarymyz, biziň watandaşlarymyz indi ýeneden bärde bir zat diýmek dik geçmek isleýän ýani şo indi biz içindäki watandaşlarymyz şo indi şol nesip bolsa egerde internetden işläkse Türkmenistanda şonda öz watandaşlaryň bary çopanlardan hemme halkymyz özüniň şu Türkmenistan içinde daşyndy içinde gorulacak we şolar barada hereket ediljekdigini bilip şol özü hossarlygyny bilmeli öz hossarlygyny iýe çykyljakdygyny we şol ýatdan hereketleri etden hereketleri ýatdan çykarylmazlygyny bilmeli halkymyz da. Şoň üçin bu rejimiň şu nämesi niýeti şu öz aramyzda şu bir türkmençilik bolmasyn, öz arasynda birleşik bolmasyn, öz arasynda ilim bilimli gurun bolmasyn, öz arasynda konstitusiýa barada hiç näme bolmasyn da. Sädinde Türkmenistan beýle bolmaly, Türkmenistan ösmeliler, Türkmenistan diňe harap rejimi uluq etmeli. Meniň tohumma uluq etmeli. Men birinci ogry, men birinci näme bärdi, men mafia, men hemmedat, men aýdymçy, men bilim alan adam bolar. Men de hemme Türkmenistan men aşağında bolmaly diýip ol
On yaman Türkmenistan'ı açıklayana kovur Türkmenistan'ı o. Yerçinin aşama demiş din man harekette yetir gereğini oraya çizgi gereğini hava son batını yetirdi aşama demiş ılgavlap öz nämelerine sürçtürüklerine öz min bir yalakada nämet görüyor üstün görüyor. Şu näme narkotikin batına o. Şoň üçin derdi odanın şol näme diýe bizim adlı ýüregimizde we bizim bilelikde hereket etmemizde köp tatır bağlı oturup berdi. Olar häzir şu näçe milyardlap balans tabiatda bozuldu. Balans Türkmenistan'da bozuldu hava. Balans harada rejiminde bozuldu hava. Türkmenistan'da balans yok. Türkmenistan'da ilim bilim yok. Türkmenistan'da emmilatda durup kaldı hava. Bizim geleceğimiz yok hava. Bunun yaşında hatıra bilip bara. Şoň üçin derde haranda indi iň soňky gün ulanjak bolup hava. Ulanyp şol näme edip öz ýanyndaky nämeleri näme etseňiz edin. Näme goýsaňyz goýuň, pul beriň. Tan soýnan hava. Özüňiz satyň ýöne meni goran diýip şo ağlap şo näme hem ýerlerde näme etdir o özde satjak bolup hava. Mesele näme etjek, pul berjek hava. Hemme adamlara taş töre pullary, bizim pullarymyzy dagadyp çöküp Türkmenistan çökürde al özüni gorajak bolup. Şol Türkmenistan batmagy diňe şol haranda rejim öz nämesini, öz rejimini goramak üçin batyrdy. Ondan täzinde şol açyk adamlary aptaldan ondan gaty rejim güýçli işläp durşy. Men diňe şol haranda rejim işläp durýar. Ondan bizde näme näçe döwlet bize Kazakistan, Özbekistan, Uganistan, İran, ova. Ýene orada näme Azerbaycan, Kaspy deňizi gösteren ova. Rossiýa, Kazakistan ova. Şol bize näme şol ýerinde bizim hem ýerimizde türkmen diasporamyz bar. Türkmen milletimiz, bizim türkmenimiz Astrahanda da bar ova. Böyle Kavkazda da bar, Özbekistan'da da, Kazakistan'da da, Afganistan'da 6 milyon Türkmen var. Sembolü İran'da Türkmenimiz var. Ulan baram şu Türkmenistan rejiminin nämedigini, harandagyň nämedigini. Şol adam bolsa Türkmen dünyasy boljak bu arada. Hiç şaşa Türkmen rejimi bolmaz diýip o. Şoň üçin talipler ama hiç kim şu rejimden işläti gelen noktalarında ol öňki işten adamlaryň bardan şu agentur nämeleri hemmesini özleri içip çekip öz şu nämesi spoçkasyny hemmesini satdylar özleri o. Adamları satdylar o. Aganalar şu da awansan adamlar. Näme? Şoň üçin şu hereketde şu boljak nämelerde ýene bir däme aktif oýnajak şurada Türkmenistanyň bizim nämemiziň şu halkynyň garşysynda aktif işlejek adamlar bar. Olamata şu minister näme şu mende şonu nämedir şo nämedir ýeteni aşma diýip şoňa baskeler şol işlemeli owa näçe mat görsen ber şu hakimiýetiniň olara pul bermek mümkin. Özüň şo nämedeki dikturma we pastavnoy näme çeçek wybora gatnaşan adamlary şolara pul berip owa emme Türkmenin ilgimizin ağını yatıracak bolardır owa. Ýöne indi şo biz aýdyp dursa men bütün dünýä guramalaryna we bütün dünýä bildirmek isleýän şu kanalymyzdan şu bolturlatly göz yumma diýip aýtjak bolanda oşo. Ýa-da bu belki Ýewropa, Amerika, Türkiýe, Kazakistan, Özbekistan we şo bizim geleceğimiz sizi bilen hawa. Şo aptondaky goňşamyzy bizim geleceğimiz bilelikde hawa. Şoň üçin şu ýagdaýda, şu günkü ýagdaýda biz öz Türkmenistan halkymyzy hawa. Oldamaly. Ýani soň ýene bir habar geldi. Egerdi Çarjydaky adamlamaly, Çarjy milletini ýene şu urba baskasyna alyp, başga ýurtlardan getirip urdurjak bolsa, onda Özbekistan goşuljak diýen muşmuşlarym boldy näme şolda. Ýene dastewerli informasiýa ýok, bular izolawtiv. Olsa aýdarsam bolatlar barada. Onda öz halkyny ýetip boljak bolsaň, sen şu 17-nji men harada ýüzülmek isleýän, sen şu 17-nji ýanwarda öz halkyny ýetipman, öz halkynyň şu Türkmenistanlary şu näme konstitusiýasy bile hemmesini goşman, öz ýallaklaryny ýetjek bolsaň, sen Türkmenistany dagatjaň haramda ýa-da hemme ýurtda garap dursaň etken hereketlerine. Sen etken hereketler hemmesi absurd ýa-da öz aýagyna paltur tutsaň, etken barym absurd bar. Bize sana aýtyp beremiz ok. Bize sana bir tip etmem diýip biz aýtýas, kanuny bozman, hak hukukymyzy talap edip öz vatandaşlarymyza habar berip dur sen arada. Etken topşuklama da etken oğruklama arada.
Abzatdan bari dokumentleştirler näwjy. Olar da hem taýar. Gawusky sudy bermek hem taýar bolup duran o dokumentler var. Olar tarwada biz köp aýdamyz ýok, indi şonda da aýtdy şeýle diýjek gören şonda saatda var. Täýinde bugün olmasa erte olar barar, o şol näme? Nesip bolsa diňe şol näme? Simirli banklarda belki Ýewropa döwletleri sana sanksiýa goýarlar 100%. Etdiňiz şu oğurluk adamları öldürüyor, sen özün cinayetçi o. Sen bizim prezidentimiz değil. Sağ olun. Sağ olun Timur. Ine bizim bir vatandaşımız diýdi, "Hawa adamlar barar, ýöne emheme we polis guruplar basyş ederler." Indi basyş eden ýagdaýynda näme bolar? Şolary 10-15 sutka akderlermi? Egerde şolary 10-15 sutka bassalar, mysal üçin saklasalar da basmak diýmek ol ýa-ni suutdan geçip suutda ceza kesilip ondan türmäe iwerilse ine şuna basmak diýilýär. Ýöne wagtlança saklamak diýende ýa-ni polis gurulukları sen administrativ naruşeni eden soň, administrativ ýa-ni çäklendirilen zatlar bolan soň sen saklap bilirler, onu da 24 saat, 48 saat mühletler var. Gaty ise 15 sutka çelli. Ine şu ýerde, egerde Türkmen halky bellenen güni Türkmenistan prezidenti bellep, agzyny doldurup, gürlep, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň käpili bütün ekranlarda aydın bolsa 11 fevralda Nowotdan naşar halk maslahatyny geçirecek adamlar maslahatlaşak diýen bolsa, adamlarym hekimliklere barýan bolsa, olaram tutup aky diýen bolsalar, onu Türkmenistanyna konstitusiýada işlenok, Türkmenistanyň prezidenti tam işlenok. Türkmenistanyň prezidenti jinayetçi bolýar. Halk maslahaty etjek diýip baryan halky tutturup goýberdi bolýar. Ünsörüň İstanbul'da pasol bilen konsul, ýani ilçihanaň ýolbaşçysy we konsullar İbrahim aganyň we Begenjiň suratlaryny polislere berip, polisler olar gözläp tapyp ine sizin üçin şöre gelmek gadagan ine konsulluğumuz, pasolluğumuz ýani size hat ýazypsyňyz, sizi berden çykarmaly diýip bizim günämiz ýok diýip bagşlama sorap şunu çykardylar. Ine şu ýaly haçanla Türkmenistanyna adamlar halk maslahatyna özüň tekliplerini, maslahatlaryny 11 fevralda baran ýagdaýynda da olary tutan ýagdaýynlarynda onu Türkmenistanyň prezidenti Edil ilçihanaň ýolbaşçysy we konsul ýolbaşçysy ýaly öz halkyna garşy agdyna bir hereketler, hakykatdan hem ters hereketler etdi bolýar. Konsullar, pasollar hem bütün dünýäde biz Türkmen halky üçin, Türkmenistan üçin ine hyzmat edýär. Biz ýani biz şoň üçin inşallah ine Türkiýe baranda Erdoganyň ýanyna verительная gramota diýär. Ýürüýte gramata we Türkmenistan döwletine ine eltip berip, men diňe halkyma hyzmat etjek. Şu ýerde halkyň problemasy boýunça problemalar dürüsü men Venski 53-nji ýylyň konwensiýasy boýunça viza поддержка, ýani pasportlaryna поддержка. Şoň problemalar bolan ýagdaýynda hökümet tarapyndan kömek ödenip baryp ruhsat alýar Erdogandan. Ol bir ýylları ýani bir ýylly siýasat, ýöne ikinji ýylly siýasat iň agyr jinayet siýasaty bolsa öz halkyna garşy görüşýär. Rossiýada da şeýle, Türkiýede de şeýle, hemmede şeýle. Fransada men görem okşalatlar, ýöne başga ýerlerde şeýle. Vatandaşlar, men näme diýjek bolýam? Biz konstitusiýa ýapyşmaly. Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýürüp biljek adamlar diňe türkmen halky. Başga adamlar ýokdur. Şoň üçin näme bolsa şo bolsun, näme diýseler şo diýsinler. Bize konstitusiýa ýapyşanmazda, kanunlara ýapyşyp saklanmamızda eger bizi akydip 15 sutka saklayan bolsalar, saklasınlar. Görsünler, biz şonu da duruz. 15 sutka oturanyň bilen o ýerde hiç zat bolmaýar. Bolmasa türmede ýene 30 ýyl oturmaly bolýar. Türkmenistan ýani türme bolsa şoň türmesinde içinde etraplarda ya vilayetlarda ýoluny ýapyp oturmaly bolýar. Haçan çelip beýip görýär. Men şoň üçin aýdýan, biz ýuwaş-ýuwaşdan her kim öz güýçlik ädimini edip öz haklaryny ýygyna almaly. Öz haklaryny talap etmeli. Hökümetdäki işen adamlardan şolun jogapkärçiligini talap etmeli.
Näme sebäpli şular öz jogapdarçylygyny etmeýän, gaýtyp, olar bozup bizi atak edýärler. Mysal üçin, haçanda siz 11 fevralda şöyle baranyňyzda polis gelse şondan soraň, näme geldiň bäri? Sen näme Türkmenistanyň prezidentiniň kararyny bozak bolýarmy? Ya näme sen konstitusiýany bozak bolýarmy? Näme esasynda gelip maňa şu zatlar diýär. Sen maňa hyzmat etmeli, sen meni gormaly şöyle. Men diýen zatlarmy, men berýän maslahatlarmy şular prezidente yeter ýaly, hemme zat etmeli. Diýip şolary düşündirmeli. Olar bilen okşalatlar, köpsi. Dine paraxorlukda. Bular bilýä rejimi ýykyp barýanlar. Soňky günlerde Padzanovic paraxorluk bilen hemme pullaryny ýygynaýyn, onsoň görwerdikde öňüne ötkülen ýok diýen ýaly. Şunu getip görür. Indi bolsa biz sizin soruňyza jogap bereli, vatandaşlar. Näme soruňyz bolsa kyn görmän ýazyň. Ine Türkmenistan diýen bir ýa ýazypdyr. Men näme blog edýär? Siz ýazyp durun bolsaňyz men näme siz blog edýän? Soň ýöne blog etdim sebäbi bu kanal Döwlet Baýhanyň we Şartlyk Şyhyň we MHM agentliğiniň kanaly. Bu kanal diňe hakykat aýdýar we adalatlyk ýolla diktatorlar şuruşýan kanaldyr. Türkmen halkı devleti, Murat Kurbanow kanalı, Facebook'ta Galkınış ve Murat Kurbanow sahypalary, Twitter'da ýürütülüşlerin sahypa, şol 5 tane kanaly efir edip dur. Yani şu kanallarda diňe hakykat we diňe halkyň aladalary we halka ýol görkezmek işler edip dur. Bu MHM kanaly we şoňa derişli kanallarda. Şoň üçin siziň bärik gelmeýäne hakyňyz ýok. Biz sizi ýigrenýär, biz size garşy görüşýär. Başga bir egerde soruňyz bolsa, ya başga bir bizden ýanky töhmetlerimiz, däýerli hakyky argumentlerimiz bolsa, gelin Türkmen halky DBT kanalyna istendik wagty bize sorular berin, biz halkyň öňüne jogap berelim. Olar ýa siz gahrman bolsaňyz, olar ýa hakykatçy bolsaňyz, olar ýa töhmet atmaýan bolsaňyz, gorkmaň gelin. Indi biz dowam edeli, Timur. Sana soru, entek bizim vatandaşımız cevap vermekle. Egerde bizim halkımız yine de 11 fevralda vilayet hekiminin önüne varıp geçirilýän halk maslahatyna öz sorularını beren ýagdaýynda, öz tekliplerini beren ýagdaýynda Türkmenistanyň prezidenti cevap berermi ya da yine cevaplardan gaçyp başka dağıtlar yani öz bähwidini şo ýerde geçirip şonu edermi? Näme pikir edýäňiz? Türkmenistan prezidenti Gurbanow Berdimuhammedow ol jogap bermez olatlara. Gurbanow Berdimuhammedow şol öz nämetçik özü barman, şol öz jinaýat işlerinde öz jinaýat häzirki şol öňden bäri şol prezident bolandan bäri şol alyp baran jinaýat işlerinde hiç gaçan özü halkyň ýana barmady. Halkyň hal habardy almady, halkyň nämetini hiç gaçan halkyň bähwidi üçin hesap etmedi. Şoň üçin häzir etjek bolan zady şol beýleki näme hakimleriň üstüne etjek bolar. Ýandaky ýallaklaryň üstüne etjek bolar. Olara näme pul berjek, näme üstüne goşul berjek. Ogurlamana ýene de näme etjek bolar, ruhsat berjek Türkmenistany. Şeýdip bolsa ol elinden geleni eder o. Elinden geleni eder o. Şoň üçin men pikirimçe bärde şol öz harap işlerden ýene de bärde etjek bolar ýene. Olaň haýsy uftara näme ikinji nämetini variantini bilemek nämetçen ýene. Şol haramzada ýene şol menbe we şol organ işleriniň üstünden öz haram işlerini etjek bolar şol. Men ýanyna gelmesin. Olar terörist diýjek bolsa, olar nämetde o meni öldürür diýip o, meni goraň diýip o. Watan söýüň adam bolan diýip o. Şo häzirki görýän bolsaňyz şo näme dip indi şu ömründe ýekiji gedem şo hargulara ýüzlenmän, ýekiji gedem şu hargulardan gorkow gitmiş geçirmän. Indi bizim çykyşlarymyz görüp şo gitmiş geçip durur o, şu näme dip o, özü şo. Ola mantyk absurd atrak durur. Ýen zat ýok o. Şoň üçin men pikirimçe därde Gurbanow Berdimuhammedow olanlar öz adamlaryna ýallaklaryna olanlar berdi halkyň garşysyna. Ýene halk gorkmasa çyksa olara hiç etbilmezler. Halka dep bilmezler olu. Ýa-da başga olara indi
Bileke pagondaki bilek orgun işlerip uzu inde bildiler şol egerde halk çıksa inde şol on karşısında gitme olan öýler de gitmek niyeti yok. Şol ýene orgun işlerip aýtdy tora hemmedir hem ýerinde habar gelip durşy diňe köprek adamlar çykdyn. Üç adam däli köprek adamlar çykdy öýler aýtdy durur hem ýerde. Öýler raýonlarda, oblaslarda aýdylyp durşatlar şuýamış bolsa ýaýrap durur. Oğlum. Sağ olun Timur. Yine halkımızdan bir soru var. Eğer Serdar prezident bolan ýagdaýynda özüni gurkezmek üçin ýollar açar mı ya açmaz diýip soru var. Şuna ne jogap berebiljeksiniz? Men jogap berip biljek täzinde şol näme onun dogry maksat da aňlady maksat. Dogry dogry sorak ýerlikli sorak men jogap berin soragy şol häzir şol nämeň etjek oýunlary taza bol bilipdiň olsa bilen bilip şol etjek oýunlaryny indi mesela şol özüne indi şol öz oğluny goýjak kolpawa. Indi bir adama gowadymmy muly? Bilik adamy, bilik ýaman adamy muly? Ol haramdan özüni ýaman adam etjek kol ay oňar bilmedi. Garrady howa aýtdy oğlum indi täze adam howa. Ýollary açyk bowa, köp batdyr eder bowa, köp ýol özü bu ýolları açyp bolýar, öýle raýonlara geler. O näme vilayatlary uçup hemme adamlar gitmek başlar. O şeýlik özüne gaty arasy adam edip görkezjek bolar. Şol tarapda ondan bilýär o. Şol indi ben gelemde şol näme hemme şu meni şol goldan wagt, halk goldan wagtynda men ondan soň edip başlarym. Ýani şolardan hemme bu hatda ýollar açar o, hemme eder o. Şu özü şol aýakda galmak üçin. Öz karkasyny goramak üçin, öz maslahatyny goramak üçin. Olar gaty gorkup durur halkda. Täzinde egerde häzir şu ýa bir iki bar ýa gaçyp gitmiş şolar, ýa-man üç wariat bar. Ýa şolar başga tukum tüjülen halkyň öňüne çykyp şo öz postlaryny goýmaly, dogry diýip aýtmaly o. Şu demokratik boýunça birinji şu näme şol näme geçirmeli, saýlawlar geçirmeli. İkinji bolsa şo gaçyp gitmeli şu adamlar. Gaçyp başga nämesi ýok täze. Üçinji o näme? Üçüncü şol näme öz arasy şol näme dip özüni oýnap bolar, her oýnar näme dip bolar. Şolary indi şu özüni görkezjek ýadyňda şeýle bir näme etdi bir arada şol öz ýegeniniň nämesini, dostuny basty, ortalarda şu ortalarda näme de şol basty o, şu öz ne gördüňizmi? Men öz gardaşlarym basjak. Men şu halk üçin diýip bolar. Şurada bir gaty reklam etdiler şu özüne, şu näme de. O gelecekte men ýene de öz gardaşlarym basjak, kanun bolanlar basjak diýip şu ýene şu özü pasşala gelse onda galbadan Türkmenistan tatlılarına gelse şu getirmeliler. Onun için aktif hareket edip şunu 17. çistoda birlikte şu adamı düğü kökünden ormalı, düğü kökünden koparmalı. Tamam mı? Sağ olun. Doğru belli akıştınız. Yöne men pikirimçe başka senaryo bolup biler. Misal üçin Edil häzir Berdimuhamedowlar Türkmen halkynyň gaty gorkýany. Serdaram Berdimuhamedow. Indi Serdar prezident bolan ýagdaýynda. Serdar prezident bolan ýagdaýynda birinji bilen daşyndaky adamlar aýyrmak bilen bolar. Olar oğudan depe iýermek bilen. Ýani esasy rol oýnayan adamlar polis ýolbaşçy, MHM ýolbaşçy, prokuratura ýolbaşçy, kadyýetin ýolbaşçy we harbylyň ýolbaşçy. Ýolbaşçy diýende ýani ýolbaşçy we onun orunmasarlary. Näçe? Şol gulluklar şol Berdimuhamedowlary wapşe diktaturany 30 ýyldan beri saklap gelýän adamlar da Türkmen halky däldir. Diňe şu organlar, men näçe soňky edip şol organlary gatyrak aýtdym sebäbi ine şolaryň alyp barýan işleri boýunça netijeler şu boldy. Şolar öz işlerine merdirek bolup kanunu yapışan bolan bolsa diktatorlar düremedi. Şonuň üçin diňe halkda günä däl, diňe diktatorda günä däl, esas halkyň gözüniň oýuny alan polis, MHM, kadyetler we prokuratura, şuwluklar. Harbylygyna uraýaly mümkinçilik bolmady, şonuň üçin ol gyrada galdy. Indi meniň pikirimçe, haçanla Türkmenistanyň prezidenti Serdar saýlanan wagty ol gowşak. Şunu saýlynça bir 3 ay gerek. Yani 3 ay möhletde prosedurlar geçmek için. 2 ay geç kalsa yani
iň pesi 45 gün. Onu geçiren soň Serdar Berdimuhammedowa diýmedim diýene 9 ay gerek. 9 ayda şol güýçlenmeli, bolmasa egerde ýollar açan ýagdaýynda entek gowşak halkyny süpürip gider. Şonu okýar Berdimuhammedow. Öýle gowşady, güýnünden gowşak gidip otyr. Prezidentlikden aýrylan ýagdaýynda şuň awtoriteti gaty düşýär. Güýnünden düşüp başlar. Täze prezident oğul bolan ýagdaýynda esasy Türkmenistanyň ýerine ýetirjik hökümeti oň eline bolýar. Entek gowşak. Şonuň üçin entek ýollar açmak ýer. Meniň pikirimçe şu ýylyň soňuna çenli ýollar açylmaz. Ol aktivistler üçin näl? Ol Berdimuhammedowlar öz planlaryny dogry amala aşyrylyp, gow ornaşynça ýollar ýapylyp, diňe daşyna da içinde de ýollar ýapylyp. Hemme zat eder adamyň hukuklaryny temsil ederler, ruhlaryny düşürürler, mertebesini pesederler. O Serdar Berdimuhammedow gelip şu zatlar çözer, Türkmenistan öser, yanlışlyk. Häzirim Serdar Berdimuhammedow 5-6 ýyldan bäri vice-premier bolýar. Han näme boluşdy? Han ahal welaýatyny oňar berdimi? Oňar bildimi welaýat häkim bolup? Ýok. Hani fan tehnologiýasyny girdip bildimi vice-premier ýa-da Merkez bankda dolandyryp we pudoklaryň esas pudoklary dolandyryp? Ýok. Hani Türkmeniň manadynyň hümmetini hakyky saklap bildimi 3 ýaryndan? Ýok. Merkez bankda kontrol edip gaýty pullaryny ogurlaýar günne 33 milyon manat. Näme etdi? Yeni paraxorluk, yeni teýär sistema. Öňkü näme bolsa da Sowet Soýuzyny görün bolsa, Moskwada okan bolsa, bu jagadyň uzatlary görünok, bu dogruny paraxorluk, ýa paraxorluk eýem gidip durdy. Kagaz görkezip durdy. Atasy görkezip durdy. Başga zat gören o. Adalatly durmuş gören o. Ýewropada ýaşak görmedik, demokratiýanyň tagyny dağıtmadyk. Ne bilsin bu zatlary? Onun daşında dine paraxorluk edip, ýa ösen adam, edip gelýän adam, gönlün gönü gelýän adamlar 30% ýa kulçat edýän adam nämesin? Şonuň üçin biziň ýolumyzdan soňulmaly. Biz ýolumyzdan gitmesek, ýolumyzy soňuna çel barmasak, hiç adam düzelmeýär. Täze diktaturaga geç gidýär. Berdimuhammedow ýa geçen wagtda ýadyňyzda bolanmasa, azıcık gowlaşdy. 3 tane internet kafe alıp, aglyny doldurup internet etdim diýdi. Bolýa o wagtlary näme bolsa da o ýerde bu ýerde azatlıklar bady intek. Ulun guturup galdy. Şonuň üçin meniň pikirimçe ýylyň soňuna çelli saklarlar. Ine şonuň üçin 2023-nji ýyla çelli pasportlary uzalyp başladylar. Timur, ýene bir soru, ine bizim halkymyz şeýle diýär-de, ine biz galmadyk, biz barmadyk, hiç zat etmedik. Timur prezident boldy. Opozisiýa utulluk hasap edilýärmi ýa-da halk ýa-ni öz ýoluna baryp şol öz maksadyna ýetip biler ýoluna baryp ýetermi ýa ýetmezmi? Näme pikir edýäňiz? Ýa-da Serdar Berdimuhammedow prezident bolan ýagdaýynda ýa-ni elbetde bir kanun ýagdaýynda falsifikasiýa edip biz indi utulduğumuz, bizim indi durmaly, hemme adam yapılmaly, indi biz boyun almaly, ýene 30 ýyl oturmalymy? Ya bizim ýolumyz düýpli, ya bundan efektiwne bolup biz bundan beter işlemelimi? Näme pikir edýäňiz? Men şoňa gysgaça näme jogap berýin. Birjiden mehanizm harandagyň garşysyna bütün dünýä mehanizmi uzy işläp başlady. Türkmenistanyň içinde bolturan zatlary we şol näme Türkmenistan prezidentiň eden jinaýat işleri üstüne işläp başlandy. Ýewropalarda we oganda we bileke goramalarda şolar üstüne işläp başlady. Soň belki ýandaky adamlaryň etken işleri we ýandaky jinaýat eden işleri barada olar barada dokumentleşdirip ýürite näme adamlar öz pulları harjap, şolary toplap we şolary ona we o birisi eltip bermeli taýýarlap papka dokumentler bir dokumentler toparlap şolar taýýarlanyp goýuldy. Şo näme bermeli üçin o. Ol dokumentler şo baran wagtynda we häzirki şo mehanizm işläp şo öz watanyny satyp duruwa, öz narkoman, adam öldürüp hemme zatlar barada. Amerikada bir
Bir adam meni adını aýtmaýyn ýene şol adam 30 ýyllap şu dissertasiýa şol Türkmenistan'da öğrenip durýar. Emme zatlary bilýär. Ödem jikmejik ýatdyr şu adam ara. Ýene şol indi bu adamdan baram indi Türkmenle bilen beýlik berem o analiz turan bolup çykyp indi şol dokumenti berilen wagtynda bu Türkmenistan prezidenti ümede oturma adam bolýar da. Hem tohmy hem şammy şymyr hem degen şowa. Emmesi oturmaly bolýar. Şoň üçin näde indi Mikhail nämetdi işlep başlady onuň garşynda. Egerde 10-20 çysloda hiç bolmaýan ýagdaýdan onda da halk islese islemese dünya golamalary şundaki aktiv barca aktiv adamlarym ýeterli şoňa. Aja 0,02% bir alak adam bolsa mesele ýa etýän jinaýatlar barada hem zatlar sud ediljek, taşaýutlarda we Gauss sudda we beleki OBS'de olatlar barada aýdyljak we dokumentler olara beriljek. Olatlar barada Türkmenistan prezidenti garşysynda uголовное дело калтырылжак ова. Онда эми Türkmenler de beleki Ýörepeýler bunu atlarada düşünýär, bilýär ova. Wagt geldiğinde, şoň üçin olan wagty geldi. Şoň üçin 10-20 çysal bolsa bu ýene bir aýdan bor ova. Onda bolmasa ýene bir aýdan bor ýene. Olaryň soňy geldi ova. Olam. Sağ olun Timur. Yine şeyde bir soru var. Murad ağa, men Dagistanda maşgalan bilen konsulaga bardym. Türkmenistana girmek maňa gadagan etdiler. Näme üçin? Öňden boldy, hiç düşünmedim. Sizin Türkmenistan raýatlygyny ayırmak ya anulyut etmeye hiç kim hakkı yok. Haçanla özünü sorap yankı aytmasanız hiç kim hakkı yoktur. Sebebi hiç kimin yine konstitutsiyada yazılı şunu okudum ben konstitutsiyada Türkmenistan'ın grajdanının raýatlyktan ayırmanın hiç kim hakkı yoktur. Sebebi cinayet iş edemedi. Siz vatan döönüğü değil, vatan düşmanı değil. Şoň üçin size raýatlyk ayırmanın hiç kimin hakkı yok. İstendik vakt, yılın istendik vakti, günün istendik vakti Türkmenistan'ı barmağa doğulu hakkınız var. Kimse de koy vermeyen olsa doğulu bir kanışılık. Ol bir. İkinci yine benim bir aktivistimiz ya Murad ağa Türkmenistan'dan. Men dostlarım çaycığım üstünden Orsay'da gittiler. Şoları çıkmak için şert koydular. Türkmenistan'ın yankı vatançılığından çıktı, raýatlykdan çıktı yazdılar. Şolar şonan taşlap çıktılar. Indi şolar gaýdyp gelip bilerlermi? Yankı diktatura giden soň öz grajdansyny alyp bilerlermi? Men oňa şeýle jogap berýän. Şu zatlary dine adwokatlar we kanun göýleýän prokuratura, göýdükçilik eden prokuratura görüp netije çykaryp biler. Sebäbi haýşetlerde şolary yani vatançılığını ayırtmağına mecbur ettiler. Şol zatları öwrenip, egerde şol aýrylýan vatançylygy mecbur ýagdaýda sud edilse ve şol bir kanun diýip hasap edilse, olaň yani raýatlygy ýene de gelýär. Egerde şo kanunyň esas proseduralary dogry geçen bolsa, olaň raýatlygy gidýärdi. Täze raýatlygy geçmek üçin täze prosedura geçmek bolýar. Timur, ine şu ýerde bir soru berildi. Men size soru veresim gelýär, şu sorugy. Murad ağa, ýurdun içinde raýatlyň telefonu barlaýarlar. Biz şahsy zatlarymyzy, el telefonlarymyzy barlamana kanun esasynda borçlumy? Ya da näme ýagdaýda raýatlaryň şahsy telefonunu barlanyp bilinler? Şunu bir soru berseňiz, jogap berseňiz, kynalman. Kanun boýunça şo Türkmenistanyň şo konstitusiýa kanun boýunça şo egerde sizin telefonuňyzy siz hiç kim näme egerde size order olmasa ýa bir size bir şol näme suduň bir nämesi reşeňizi bolmasa hiç kim barap bilmeýär. Ol sizin öz telefonuňyz, ol siz hiç ile şol näme bolmasa dokumentalny ýa bir görkezme bolmasa o näme olar kanuny bozup, olar öder kanuny bozýarlar. Şoň üçin Türkmenistan kanuny boýunça siz men telefon barap bileňiz ok. Hani görkeziň şo niýe ýazılan şartlar bar diýip aýtsaňyz, şonda olar öz nämesini howasa bolmasa, gitdiňizde şo öz polisiýe gitdiňizde şol näme gelen adamyň familiýasyny, adyny we öz nämesini
o çiçeğini öğrenip ve şunu yazıp alıp ondan sonra gitmek başlamalı. Evet ise şol adam sizin telefonun görecek olup da yanına barın vaktinde siz şol adını sorap başlanan vaktınızda adını yazıp alamazsınız. Şu adı sizin kaptalı yanına barmayan şu adam. Bu adamı sizden korkutup başlayacak o. Bizim köçedeki bizim öz oğdaşlarımız indi kanunu boyunca hak hukuku sorap başlatları deyip ol. Onları korkutuyor. Kanun boyunca hareket etsin. Hem organ işler hem de korkuyorlar o. Oğlum. Sağ olun. Menen bir bellek geçeyin. Ine kanun esasında senin telefonun şahsı bolýar senki. Onu haýsy adaylara bağlap bolýar. Haçanla sana garşy bir cinayet iş açylan bolsa. Haçanla sen terörist bolup bir zat patlap, şu polisler ya beýlikler görün bolsa sen tutsap edýärler şöyle. Ol na месте преступления diýär-de, ýani sen cinayet iş edip durkan, tutnamasy baka seni alanlarına onu etip bolýar. Ýöne köçüden gelýän dur telefonuny ver. Ya da mektebe girip çağırını telefon bağlamak. Düğünden kadagan. Ol hususy emnäge bolýar. Sen şoňa girmek üçin sansa prokurordan almaly. Ya da cinayet iş gozulup, şu cinayet iş gozulan soň prokurordan ýene de sansa ýene bağlamaly. Bolmasa hiç kimin hakkı yok. Türkmenistan'da haklar yok. Halkın hakları yok. Türkmenistan'da hemme hakları, halkının, özünün bolmayan haklara dine Türkmenistan prezidenti olup geliyor. Parahollar olsa şu bizim haklarımızı bozup bizden yine de pul edip reykede döndürür. Şimdi bunu bandit toparı oldu. Men keyfin aydamok. Şunu bandit toparı. Sebäbi bular kanun esasında hiç hili bir sistema gizip bolanok, sebäbi bular kanun bolýarlar. Eger kanun esasına sersek bandit toparı bolýarlar. İkinci, bular organizowany bandit toparı. Buların ýolbaşçysy var. Olan bir bandit, Berdimuhammedow jinayetçi. Günne kanunlar bozup gelýär. 2006-njy ýyldan bäri, 20 dekabrdan bäri. Şu bandit toparın jinayetçi ýolbaşçysy Berdimuhammedow ve onun ýanyna bandit toparı, mysal üçin Amanow, Howpsuzlyk Deňeşiniň ýolbaşçysy. Bir kanun ýagdaýda Türkmenistanda karantin berilýär. Karar ýok, koronavirus ýok, hiç hili suutnamalar ýok, şertler ýok, bellek goýup, halky gawap türmede ýasaklýar. Ýene bir ýere gaýtalýan. Berdimuhammedow, Amanow, Raşid Meredow, Türkiýanyň ilçihanasynyň ýolbaşçysy, konsullar, Rossiýanyň ilçihanasynyň ýolbaşçysy, konsullar, Döwlet Baýhan, Garajoglun, Şatlyk Şyhyp, siz bir skameýkada oturursyňyz janatda. Siz Türkmenistanyň halkyna garşy görüşýär. Ine men aýdýan, DWT şoýra baranda birinji soraw şol goýuşýar. Janaýda çekilýärsiňiz. Bir skameýkada oturursyňyz hemme. Janaýda işleriniz takminan şu burda. Şoň üçin ümit berin. Häzirden kanunlar bozman, Berdimuhammedowyň rejimi ýykylyp gelýär, görünüp dur. Eýem ýykylýany görünüp doly, ýani hem Türkmenistanyň daşyna ýykyldy, hem içinde ýykylyp ýör. Men şu maglumatlary aldym. Türkmenistanyň halky içinde gorkman, çekinmän, haram olup gün bolup gyrýar. Nowatda hemme ýerde. Polisler hiç adam edilmez. Haýsy birini tutmak gitjek. Polislaryň Amanow bular gysya polisler amaýda onu bütün halky ýapaýmady. Hemmeleri diýär. Eýem moda bolun diýmek. Şonuň üçin rejim ýykylyndy. Padzanowiz pul gazanjaklar, siz Padzanowiz häzir spiska ýitip oturýarsyňyz. Ýadynızdan çykarmak. Başga soragyňyz bolmasa, hormatly watandaşlar, biz şu efirimiz bu toraly. Timur, ine bizim watandaşlarymyza 11 fevral boýunça gysga bir maslahat berjek adamyz bolsa, soňunda ine efir tuturmakka aýdyp bilersiňiz. Gadarly eziz watandaşlarym, şu ýetişiňiň soňunda sizi ýüzülmek isleýän öz kanuny hak hukuklaryňyza hiç soran nirde bolsaňyz da, eger şu mekteplerde we başga okuw jaýlarynda nirde bolsa bolsun ýene şol eger polisiýanyň özi jinayet işini etse ýa şol kanuny bozan ýagdaýynda şolaryň atlaryny ýazyp
öz ejiňize ataňyza berip, şol meň telefonumy barlap, hiç kili ruhsatsız zatsız meň telefonumy aldy diýip, bir katorla yazmaly, şolaň astyny ýazyp we diňe Türkmenistan içinden däl, hemme ýere ýaramaly. Imodan çykan hawa, eger dostlaryň üstüne çykan hawa, belki pravozащитный organizasiýa çykan hawa, belki näme aktivistler ýani aktivistler çykan şol. Men näme hak hukumy bozýa, kanun ýagdaýda diýip şol egerde şey dip täzinde Türkmenistanda häzir diňe şol Görtüz Türkmenistanda häzir prezidentin diňe şu söz boýunça şu bir zat diýip aýtdy, telefon etdi, bir zat diýip aýtdy, şuny dokumentim ýok, bir buyrugum ýok, dokumental buyrugum ýok hawa, ýollar ýapmaly diýip dokumental buyruk ýok hawa. Koronavirusda da dokumental buyruk ýok hiçbir. Şoň üçin şol haramzada diňe özüni patşa edip, özüni huda edip, özüni şu aydınlattyr etdirip durýar. Bu belekler olsa cinayet bolan ol men bebekin bir olarak cinayet işletip durýar şoň näme diýen hawa, şoň buyruk bilen hawa. Şolanda egerde şerde Türkmenistan adalet bolmasa onda şo polisleri işten çıkarıp bolýar, şo polisiýa bassa bole öýlerini. Täzinde olar kanuny hereket etmän, kanuny olar bozup durýan bar. Türkmenistanda hemme organ işlerleri hawa, şo ýallaklar bar kanuny bozup durýar şoň üçin hawa. Indi şo bozulmaly üçin indi her kim öz tarapyndan birazjyk bir hereket etse, okuşsamadan, ýaşlamadan hawa, şo öz kanuny hak hukuky sorap durýar bekleplerde näme hawa. Sen polisiyla wagtynda barajak bu wagtynda soramaly sen näme üçin barýarmyn diýip hawa şey diýip. Eli vatandaşlarym şoň üçin şu haramda rejim az wagt kaldy. Şoňda soň gelende onda da şol kanuny hak hukuky sorap duralım. Birlikde hereket edelim. Sağ olun. Sağ olun Timur. Benim bir dakika çetim eləyəm. Hormatly vatandaşlarım, häzir kanuny talap etmek ve hükümet işgärlerini jogapçylygyna çağırmak trend bolmaly. Trend diýmek döwre bap häsiýet bolmaly. Hemme türkmenlerde. Ine şey dip biz, ýa hem gorkyny aýryp, hem jogapçylygyna çağırýar. Ýa hükümetdäki işleyen, bize hyzmat etmeli adamlary ve öz haklarymyzy gorap başlar. Şoň üçin men her wagtda can sağlyk birinji, ikinji adatlyk ve adalatlyk arzu edýär. Biz sizin üçin, biz size bilimler vermek bilen, biz size yol görkezmek bilen, biz sizin bilen orta çykyp hereketler edip Türkmenistanyň diňe gowy ýoly akıtmak bilen. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.